Assalamu alaykum mehman tomoşaçylar, eziz vatandaşlar. Sizin bilen saylan bähdeşigimiz yurdumyzyň aýdym saatsyny otun ösürmekde, ýurtul işleri amala aşyrýany gahrman arkadaşymyzyň hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklary wetenmegini tüýsürekden ardylap, saylan bähdeşigimiziň ikinji tapgarynyň ikinji sanyna başlaýar. Bu sanymyzda biziň sahnamyzda çykyş edýän sadanlarymyza öz feslerini, şeýlede bahalaryny berjek hormatly Emin Agdalamy bilen ählimiz tanış bolalım. Olar Türkmenistanyň halk artisti, hormatly Halipa Bagşymyz, Anogly Murat Durdiýew. Ustad sadannamy, kompozitor, Türkmenistanyň atgydanan artisti Serdar Haydarow. Şeýlede gepleşigimiziň hemişelik Emin Agdaty. Ustad sadannamy, Türkmenistanyň atgydanan artisti Atajan Eýubow. Hormatly halipalarymyz, bähdeşigimizde hoş gördük. Inni saylan bähdeşigimiziň ikinji tapgarynyň şertleri bilen tanış etmek isleýär. Sahnada çykyş edýän sadanlarymyz elbetde bilýär, hemmämiz eýýem aýdymlaryny sayladylar, özlerini bähdeş sayladylar. Iki sadanyna bir aýdym berliýär, olar şol aýdymyň hakywlaryny ýerine ýetirerler. Elbetde olar soňra Emin Agdalamyň feslerine eýe bolýarlar. Haýsy sadanyny Emin Agdalamyň köp feslerine munasip bolsa, onda şol hem bähdeşigimiziň inni kitaplaryna geçirilýär. Ýöne bir zat belläk geçmeli, mehman tomoşaçylar. Saylan bähdeşigimizde alyp barjyň hem bir sadanyny saylamagy sesi bardyr. Onu biz bähdeşigimiziň inni kitaplaryna bileriz. Häzir mehman tomoşaçylar, hormatly Emin Agdalarymyz, biz saylan bähdeşigimiziň ikinji tapgarynyň ikinji sanyna başlaýas. Häzir Türkmenistanyň halk artisti Anogly Murat Durdiýewiň ustatlyk bilen ýerine ýetirýän Daşlaşma adly aýdymyň hakywlaryny ýerine ýetirmek üçin sahnamyzda Altymurat Babaýew çagyrýas. Altymuratdyň bähdeşi bolsa Aýdyn Murat Abaýew. Altymurat miýady Aýdyn Murat. Olaň haýsy saylanarka bir az wagtdan hemmämiz bileriz. Daşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindi. Daşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindi. Bir gün koştum ben sana, seyendirim ödüne. Çıkındı deydim ha, seyendim bilmem. Daşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevindi. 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 Aşık adetle gülüdüğü oynatma, eğletme gülüdüğü ödün bilip gelmedin. Bana sevdi, bana duydu gelmedin. Bana sevdi, bana duydu gelmedin. Daşlaşma menden hoşlaşma, kaçma sevimden. Daşlaşma menden hoşlaşma,
kaçma sevimden. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Hormatly tomoşaçylarymyz, Mehriban Emin agdalamyz. Altymyradyň garşydaşy Aýdyn Murat Abaýew. Ol kemädir saknamyzda öz ustaatlygyny görkezler. Halipalarymyz bolsa ustaatlyň haýsem bolsa birini saýlar. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Bir gün dostum men sana, seýendim ödüňe. Çökün dediydim ha, seýendip bilmem. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Belki yarın var mıydı, ya da dilin lal mıydı, ya da oyunun ermedi, cevabını bilmem. Gelmem, sevdim duymam, sana sevdim, sana doydum, gelmem. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. Aşık haletler birini oynatma, eğletme belirletme, ödün bilip gelmem. Sana sevdim, sana doydum, gelmem. Sana sevdim, sana doydum, bilmem. Taşlaşma menden koşuluşma, kaçma sevimden. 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 Halipalar hasadynylarymyz öz ustaatlyklaryny görkezdiler, kakulary ýerine ýetirdiler. Halipa, siziň bu aýdymyňyzy biz näme üçin saýladyk? Bu tapkyrymyzyň şert hökümini siziň şu aýdymyňyzy ýekiji kaku hem ýalňyş ýa giç ýa ir urduň dol aýdymyň ýydynak depkinler üýtgäp bilýär. Ondan soň girişmek gatykyn bolýar. Olam sadanlany aljyrady ýa. Şoň üçin häzir halipalarymyz öz pikirlerini aýdarsyňyz.
Serdar Haydarov halipamız. Söz sizden. Şu an dinledik. Anadolu Halipan ustaatlık yerine getiren aydymy da. Hawa, şu aydymy men bilen alalaşar mukadiyan şeýle bir yumşak häsiýet bile çalmalylar. Şu an dinledim oğlunun ikisini hem Altımırat, Aydınmırat, ikisine de şu yumşaklygy bir azık mehir singdirip aydymyň özü sözüm aydyp dur, daşlaşma diýe de. Hawa, şonu eşçek bolýanna, ikisinden hem eşçek bolýan bolýan şu yumşaklygy duýup bilmedim ikisine de. Hawa, o yumşaklyk näme-de? Şu taýda bir näçe ýa-ni kakılyan, şolun hemmesiniň näçe hili, gaty köp hili şolardan ses alyş usuly bar. Nirni nähili urmaly, nähili güýç sarp edip urmaly. Ana haýhat. O taýda näçe yüzläp ses alyp bolýar. Şonu ýa bir garaşýanna şu aýdymda şu haýhatda bir yumşaçyk alýan sesler bar. Esas şol ýanglanmaly. A men şunu dogry aýtsam eşitmedim de oğlanlarda. Umuman alanda tügelim ikiniz hem ýem bir gowy derece ýeten sadanna ýöne elbetde näme tek ýaş oglanlar. Ýaş oglanlar tek duýgy biraz soňrak gelýär-de. Halipa, siz bulan haýsyny daşlaşdyrman saklaýaňyz, haýsyny wäteşikden daşlaşdyrýaňyz. Maňa alsa da ata gel şu ikisini hem daşlaşdyrjak gel. İkisini hem saklajak diýen. Ýöne şertimiz bar. Şerti bolup bilemdi. Men şu taýda bir nime diýdim elýär-de, aramyzda otyr, ýörüýte hünärmen şulurdan Atajan Eýupow. Men ilki sözü şu Atajana beresim gelýär şu taýda. Men dogry aýtsam şu birini aýryp birini goýarýarlar, olanyň ikisi hem gowy. Men bir özüň bir başyny başlap ber, oňa biz öz pikirimizi aýdar seni. Dowam ederiz. Eň derejede bar ýa-ni şu. Sağ olun halipalar. Şu taýda doğruda aýdyp geçmeli gatnaşyjylarymyzyň ikisi hem aýdymy gowy taýýarlanmandylar. Aýdym şeýle halipamyzyň özüm otyr, dogry öz otyrka alzradyan roňa düşünýän ýöne bärde esasy diňe dipginni saklasaňyzam bolýardy şol aýdymda. Sebäbi aýdym dipginni aýdym. Şoň esasynda siz bir şoňa goşulyp gidibermeliňiz bolýan. Aýdymyň suduruny üýtgetdiňiz, aýdyma gerek däl kakawlar kakýaňyz. Aýdym Murat bir başyny bas depirekde başlady. Men şo depginni saklar öýdüp garaşdym da, şeýle garaşdym. Aýdym Murat artistlik ukuýuny görkezýär. Elem gowy, şadiýan, erkin alyp bardy özüni. Ýöne düýpli ýalňyşlyk goýberdi Aýdym Murat. Aýdymyň arasyna durdy. Iki ýerde dagy depginden çykdy. Şonu esaslanyp men Altımırat näme-de bolsa gönrak saklady. Şoň üçin men Altımırada bolýar diýen aslynda ikisem gowşok ýerine ýetirdiler. Men tamam çykmady ýöne. Bize bu aýdymyň düşjegini näme bilsin? Ýöne şeýle aýdymyň özi akitýär-de men gowdada garaşdym. Diňe şo depgini bas saklap gidenem bolsalar aýdymyň özi akitýärdi bulan özüne. Köp sag bolun. Öz sesiňizi Altımırada berdiňiz. Altımırada. Köp sag bolun. Aýdym Murat eşitilmedi diýip azajyk bir öz nägilleligini bildirjek bolýar. Aýdym Murada öňünden maslahat berdik. Gulaksa dakynjakmy diýdik? Ýok, men gulaksa dakynjak gelýdik. Gulaksa dakynmasa ana şu zat bolýar, eşitmersiň sebäbi. Şoň üçin Aýdym Muratdan başga ýarşyjylaryň hemmesi gulaksa dakynyp depgini ölçäp gulakda diňläp çalýarlar. Aýdym Murat şon dakynmakdan özü ýüzlenirdi. Nem tecrübesinde ön ullon görenler biraz. Şoň üçin ýa-ni men ýa-ni şo depgini saklap duraňyzda da şol dogry bolýardy. Hökman bir giden zat çalmak geregem däli. Haýhat bas dep biram kiçi dep şol üçsüni arasaja saklap duranyda dogry. Bize şo gerek. Biz özüni görkezýänini geçen sanyna, geçen tapyrda gördük. Bärde bize arasalyk, durnukly çalyş gerek bu tapyrda. Köp sag bolun Halipa. Inni Anadolu Halipa siziň pikiriňizi eşiteli, ondan soňra Serdar Halipamyzdan bir belli netije geler-de. Indi näme esasy öz aýdymyňa bir tüýsek baha bermegem bularyň ýerine ýetirşini. Ýöne bu aýdymyň düýbüni bilýäňiz-de Halipa. Şoň üçin Atajan teret bir ýagdaý bolýar-da, käwagt ýöne köýzat
kıyın zatdan kıyın bolýan wagty bolýar. Sebäbi helki diýenim de şol bara bas gün urup dur ýani. Şo basy duýmaly ondan buların tek ýaş häzir tejribeleri var artar bolyn şu ayak jany çalynýan deprekde ayagyň esasy şol bu magda saat gidýär. A şeýle günü 100 depkinne goýberdiňde käbir saatdan näýem 100 şo Dep gün ölçöýjüsi gün tutup bilýärler. gün tutup bilýärler. Şäňmi? Bulara entek oňa ýyr dogry. Ýöne ýaňy şol esasy ikisem şol ayagy şonu diňe urup durmaly o taýda hiç ile dögmeli neme de ýok. Basam güni gidýär. Muny günje saklap bara şon bir neme beren bolsaňyz aýdyma häskel berdiňiz da. Ýöne men şuma inne haýtyn saýlaýan. Haýty sadandan inni kitaplara geçşegi diňe halipalar kiňde bagly. Sen saýlaý sadan hökmünde. Indi men öz aýdymym ikide men üçin dogry aýsam şuma deňe ondan. Elbette şaýda belläsmeli-de, ýani Aýdyn Murat, ýani biraz ýanky belläk geçdi, atajan ýanky uluklugy dakynman işletdi-de. Şonu biraz päsel beren bolmagy ahmal ýöne men bilýän şu tadurally ýerine ýetirýän sadanlar köpüti has bir dinlejini özüne çekmek üçin edilýän hereketler. Aýdyn Murat tölemi gowy ýani görkezdi, tölemi gato geljegi bady pasaplaýanna. Ýöne ýanky belleşmeli, anylyň belleşýäli. Şu aýdymda ýani Aýdyn Murat dinläp oturna çalanna, sen aýdymyň häsiýetini düýünden ütgetýän şu taýda. Ol ütömürler, Altı Murat, ýani ýerine ýetirenne dogrudan bir kän bir ullokan ýalňyşlyklar görmedim. Men dogry aýsam bir ütöşk artykmaş tarapyndan gördüm diýip aýdy biljek gel. Gödögrak ýerine ýetirdi. Ýöne näme de bolsa edil şu aýdymyň dowamyny men ýanky Altı Murat'yň ýerine ýetirişi biraz ýerine düşdüm kadi pafa edýänne. Ýöne siz entek sesiňizde Altı Murat'a bereňiz doga. Sesiňizi kime berýäňiz halipa? Aýdyn Murat'a nesip bolsa geljekde gowy arzu edeliň. Ýöne şu edeklik Jimjan sen tek ýaş, Altı Murat'a men şu edek sesim bermekçi. Jimjan ýöne köp kämilleşmeli. Çok sağ olun halipa. Inni aýgyty netijämizden ma ana ol halipa sizem öz sesiňizi berseňiz, ýa maslahatlaryňyzy gowy arzuwlaryňyzy beýan etdiňiz. Sesiňizi kime berýäňiz? İkiňizem deň çalanny el kaýdan dadym etdi de şol çalaja mundan tapawut etdi. Altı Murat ýylgyryp çaldy bir tüýsek. Iň bolmanyna bir özüne çekiji bir aladyly dälle şeň ýylgyryp şoň sen ini sen bir geleceğiniz ikiňiziň kömeginde ulu sahnalarda duşýan çak köp sağ bolun men sesimi Altı Murat. Çok sağ olun halipalar, o arzuwlaryňyzy, o maksatlaryňyzy beýan etdiňiz. Aýdyn Murat, beýnansak da siz biziň bäherleşiňiziň inlik takbirlaryna geçirilmeýäňiz ýöne ters düşünmeliler. Dogry düşünmeli, dogry zatlary, dogry bellikleri aýtdylar, dogry maslahatlar berdiler. Gelecekde siz netip boda ulu sahnalarda joşgunly saatlar, aýdymlar bilen çykyş etmeli, üstünlük kemraňyz bolsun. Atel mümkin bolsa belläsmeli-de Aýdyn Murat şu bäherleşiň dowamyny tölemi iň bir ýatda galan sadanlaryň berjim. Tölemi. Berekallah. Halipalar köp sağ olun. Altı Murat siz bäherleşiňiziň indi kitap guruş üçin taýýarlanyp bilýäňiz, üstünlük kemraňyz bolsun. Bäherleşiňiz çekelişki ýagdaýda dowam edýär. Mehriban tomoşaçylarymyz. Inniki sahnamyzda çykyş etjek sadanlarymyz. Meniň dostum Meleguş kino filminden Altynyň aýdymyna deprek kakularyny ýerine ýetirip özara güýç tinanşarlar. Häzir Ahmet Bayramaliýew biziň sahnamyzda. Ahmet taýyn bolsaňyz başlap bilersiňiz.
Ahmet Bayram Aliyev, berekella, köp sağ ol. Yerine yetirip beren kakulaň üçin elbette Ahmet'in dähdeşi bolsa, Bahram Anna Mehmedow. Ol hem häzir biziň sahnamyzda kakular bilen bu aýdymyda tadanarlyk eder, öz ustaatlygyny görkezdir. Ahmet Apellahana ýetişek bolup azajyk howlugan yerim var. Bahram nähil çykyş ederken häzir hemmämiz birlikde mehman tomoşaçylar tomoş eder. Halifalar, tanışoğlunuzu dinlediniz, tomoş ettiniz. Ahmet Bayram Aliyev, şeýle-de Bahram Anna Mehmedow, meniň dostum Mele Uşkina filminden altyn aýdymny ýerine ýetirdilerini öz maslahatlaryňyzy berseňiz, seslerinizi berseňiz, halifalar gedegi seçirýär. Serdar halifa size söz berýäli. Köp tawal ataýylyna şu dinleyen aýdymyz ýerde-gürden biziň aňymyzda galan aýdym. O Atýylamanow şu filmde ýerine ýetirip bir bütün halkyň bir söýýän aýdymna öwrülüşi aýdym. Hawa, ne şu aýdym ýerine ýetirilen bir şeýler ýeňillik bolmaly, ýeňil bopmaly. Şu atyň bedegiň badyýaly ýeňiljek çapyp barýan bedegi gödüňe ýetirip ýerine ýetirmeli. Şoňa sesiň, şoň toýnoklarynyň sesine öz sesiň goşmaly. Ne kadar belläliň Ahmet jigimizden ýerine ýetirdi. Bilemek birazcık çekini berek, bir şu keype, şoň dünýäsine azıcık bir girmek yetmedi da jigimjan. Ya birazcık bir Yo, tecrübe adrak. Yaşam tapaw dedi. Yaşam tapaw dedi. Onu Bahram biz özümüz biledi bir sahnada çıkış edip ýörüz. Tüweleme ulu sahnalarda çıkış edip ýördi. Men Bahram üçin şu aýdym bir kıyınçılık asla döretmedi mukadiyen. Yeňiljek geçirdi de has ağır eterlerim canlı görünüşde dürlü toporlar bilen ýerine ýetirip ýör. Ses berende tanşlyk bäde hiç tanşlyk ýok. Ýok, gep onu diýel. Biz şu aýda her kimiň ýerine ýetirjilik
aýratynlygyny biz bellep aýdýas. Biz tanışlyk bardy gurun edemde. Hawa. Bahram ýerine ýetirenler şu hemme bolmaly ýalyk. Yani atyň toýnunyň sesini beýleki raýdym dogry haýkat ýa-ni görýän şu azyk ýumşadyp şonu bir salp pilli-de. Bahram üstünlük arzu edýän jymy öz sesimi saňa berýän. Ahmet senem jymjan ruhdan düşmeliler geljekde üstünlük arzu edýän saňa da gowy bir sadyny bolup ýetişmeňi janyňyz sag bolsun. Köp sag bolun. Serdar Halipa, maslahatlaryňyz üçin, sesiňiz üçin Atajan Eýýubow gede geçirýäs. Şeýle lezzet alyp dinledik. Saatlarça ýerine ýetirdiňiz. Ýa halipalar hem aýtdy. Ahmet Jigimiň intäk ýaş, gelejegi öňünde ýöne Bahramyň çalyşyna üns edip öz goýberen kemçiliklerini düzeldirmekä ýa gelejekde şol aýdymlar ýerine ýetirenler şeýle bolmaly ýalag edip ýerine ýetirip berdi Bahram ýa-ni tügeleme ussat diýmeli. Menem Ahmetjana Akyol arzu edýän sungat aleminde menem öz sesimi Bahrama berýän. Köp sag bolun. Atajan Eýýubow gowy maslahatlar berdiňiz. Sesiňiz üçin hem köp sag bolun. Raýdýat. Birinji tapgyrmyzda Ahmet Bayramaliýew gowy çykyş etdi. Şow hunly. Bu gedek bolsa garşydaşyndan bir Onu men sebäbini aýdaýyn. Halipa ses sizden. Bijetine bäsleşdärle şuma Halipa şägir tahnada durdy diýsegem gelişmänler nokta. Sebäbi Bahram bize hakykatdan hem inçeme ýyl bäri muň tejribesi men şuň şu tahnada hakyky aýdyma görä häsiýet bermäni Bahramda gördüm. Olam bolaýmaly sebäbi häl çykmaka ýa-men netije boljagyny görüp dur. Ýöne şuma Ahmetjan sen gowanmaly, buýsanmaly. Şuny ýam sen tanalýan sebäbi şunýalyk ussat oglanyň ýanyna deň derejede bir tahnada çykyş etmek eýem sen bir uly ötüşleň birdi pasa edýänne. Şoň üçin hem geleceğin öňüne ýöne şuň köpsünden gowçallyň dogrymy aýdaýyn. Ýöne saňa bäsleşiň güýçlü düşdi. Olam gowlugydyr. Şoň islenlik zady gowluga ýörýän gelecekde birinji çykyşymda ýapylan gepleşikde men şu Halipa bilen Bahrama sen yetişýänçäň buleýam Halipa derejede bolar. Şonu sen buýsan aýdy bilersiň şonu. Hemme aýdymçylarym şu zatlary geçdi. Bizim şonýalyk Serdaram şonýak Atajanam baryp ýeňiş bolanok. Şo bolsa bara uzaga gidenok. Şoň üçin hem geleceğinde üstünlükler arzu edýän Bahram saňa da sag bol hedil edip aýdymam çağılygymyzy ýatlatdy. Hiç ile diňe Bahram çalyşyna seretdim. Päsgelçilik ýok da aýdyma hiç da päsgel. Ýoksa birinji ýalňyşlar şuň çykyşlaryň köpsünde şol häsiýeti berilmeseň ýara diňe depi dinlemeli bolýar ýa-da aýdym çyň dinläp depe üns bermeliler bolýar. Şoň hemmesi bilelikde bolanyny ol eýem usatlyk derejesi düşünýänler. Sag bolun. Sesiňizden Bahrama berdiňiz. Owa. Köp sag bolun halipalar gowy maslahatlaryny berdiňiz. Öz seslerinden halipalarymyz bir agızdan Bahrama berdiler. Ahmet hiç ýeli ruhdan düşmeliler. Sebäbi eýem garşydaşyňyň güýçlü bolmagy, şol güýçlü garşydaş bilen bir sahnada çykyş edip bilmeňiziň özi halipalarymyzyň aýdyşýaly eýem usatlyk gelecekde sunat aleminde ulustynlyklar arzu edýäs. Bahram size de üstünlük arzu edýäs. Bäýatdaşyňyzyň indi kitaplarlaryna taýýarlykly gelmedi. Amazda Derýaguly Paşykow ol könügidir aýdymyň kakawlaryny ýerine ýetirerler. Derýaguly başlap bilerdiň. Yüce ben
Derýagul köp sag bolun. Biziň saxtamda çykyjan sadanlarymyz diňe aýdymyň kakuwyny ýerine ýetirmek bilen şäklenmeliler. Ol aýdymy deprek kakuwlar bilen ken bedemeli. Şoň üçin häzir gedegi Bagdad Bayhanowy geçirýäs. Maksatlı kömele çirip bir afet can gille Mücügenleri hancar dekim kaşı keman gille Hey gille gille Könügüzür aýdymny ýerine ýetirmek boýunça hem biziň sadanna oglanlarymyz bäsleşdiler. Elbetde könügüzür aýdymny Türkmenistanyň halk artisti Uwunç Ýazmammedow elbetde güneş aýdym saz toporunyň ýerine ýetirmegindäki görnüşdi. Elbetde sadanlarymyz ýetirli. Halipalar hem Derýagul Paşykow şeýle-de Bagdad Bayhanow. Söz sizden. Ine şumat Deryagulciyimde talip edene. Täzerek başladyňmy? Ya öňden çalyp berdin ha. Şu bir zady bellemelläne urulup kakylýan gurallan her türlüsü bolýa-da elektron görnüşi bolýa, atajanam munum çalýa, onam çalýa. Ýöne ikisiniň arasynda ken tapawuty bar-da. Sazyň üstüni bezemek bir başga. Olan bir toy davaralarda ullanýar. Ýöne şu Özüň alyp gitmekde. Depini ullanmak, ayagyň bilen eliň ikisi sazdanşykly işlemek ine in kyn in esasy sebäbi ine bir toporlar bolýar-da, ine bas gitara, klawiş instrument, şoňalyk bir toporlarda esasy ýüregi näme bolup durýar? Şu aşağı şol ayak bilen urlayan bilen bas gitara ikisi binyat. Ondan soňra hem ýokary zatlar şoňa üstüni doldurmak üçin aýdymyň içine girdi esasy zat. Ondan hem şol ýanky dogry kyn saz ol sebäbi
70-nji ýyllarda Güneş ansambly bunu bütün dünya çıkarılan aydım bunu diňe biziň ýurdumyzda da dünya hem bilýär hem çalýar. Türkmenistanyň halk artisti Berdimurat Berdiýew ýerine ýetirdi aýdymy Güneş saz toporunyň tanymal eserlerden biri tabii. Hawa bilen bijesine de doğrudan ömür kıyın nemelen sebe ayak el otayda ina Bagdatda duydu şol nirede şol ýokorky sen diňe gün saklamaň aladasyn etdiň de men öz pikirim de bilemem men aýdymçy ýöne men aýdymçam bolsam birinji ýazgymyz halipalar men ýaşkam ilkinji adamy bir ýazgy ýazamyzda şonu güýçli sadanlar Gurban Gurbanow, Esenjan Gaýew, Ağa Begjanow men halipam umuman şolar bilen birinji ýazgymyzda diňe şu ýol bilen näme Canly sesde. şu dep guraly, bas gitara, eýlek gitara. Şonuň üçin seňem birinji gowadymdan bir diýip hasap edýän birazajyk bilemek ya toy dawaralaryny köprek görüp durmy Bagdatçygymy ýa-ni sazy ýa-da gaty gowyp öňden çalyp ören sazy bolmagy mümkin. Şoň üçin men şu gezek Bagdat. Sesiňizi Bagdada berýän. Derýagly entek umytban, entek iki halipalarymyz var. Olar seslerini kime bererke? Serdar Haydarow. Elbette şu ýaňam belläp geçişmi diýäli könüdir. Bu biziň bir halk sazlymyzdan alynan aýdym da. Halk aýdymlarymyz utarda da ýerine ýetirilen elbette. Ondan şu ýanky belleşmi diýäli, muny gaty ýerdewir Güneş toporunyň sazyny etmegine Türkmenistanyň halk artisti Berdimurat Berdiýew dünýä meşhurny şeýler dünýä jar edip gaty ýokary derejede ýerine ýetirdi. Näşwat dinledik Türkmenistanyň halk artisti Gonç Ýazmamedowyň ýerine ýetirmegine nädämi ýanky? Gaty o ýerine ýetirilen şu eseriň dowamyny deprekler topurmanyny bir näçe oýunlar görkezmäge ýerine ýetirmäge mümkinçilik bar. Okkunly ýiti hereketler ýanky ol sözlemler çalşanyny crash ogodan seslerle şol lawzlary tapyp ýerine ýetirmäge mümkinçilik bar. Hawa ýanky ana bolyň aýdýaly derewljym ten özüňi meňe seredýärne çalyp otyrkan birden atagella gözüm düşdi. Bir hili şoň bir saňa bir jan köýürlük edip bara şu taýak alyp özü çalaýjak ýaly hereketler edi otyr. Ýani şu Daşynda bir hareket etme. Heýjany getirýän bolmaly var. Kämilleşibermeli ýani ana bolyň aýdýaly. Deprekler toplumyny şunu erketmek üçin gatykän türgünleşik gerek. Kämilleşmegi arzu edýän hawa ýankyna Bagdat tölümi saat başlanandan bir edil öňkü halipalaryň ýerine ýetirişi ýaly derejede däl ýöne şonu bir näme de bolsa duýup ýanky saat uralyň köp seslerini görkezip bildi de. Hawa menim sesimi Bagdada bermekçi. Bagdat Baýhanow. Eýen sizi iki ses var. Atajan Eýubow. Derýagly bas depregi aýdymyň ortalygyna ýitirdiň. Düýünden urmadyň şu esasy Serdar Halipaň diýen ýer şu esasy çalmaly ýerine sen çalmadyň şu taýda esasy gerek ýerdi. Bizem bärden görkezýäs çalmaly aşaky bas depre urdyp görkezýäs ýani ünsün gitdi, başga ýere gitdi şu ýa Anol Halipada belledi. Bagdadam arasynda büdüredi, kakudan çykan ýerleri bar. Ýöne men öz sesimi Bagdada berýän sebäbi derýaguldan Bagdad biraz bir wagtdança bu ýerine gitdi. Bähtäşiň şertem şeýle. Bu tapgyrda hökman iki sadynyň biri inni tapgyra geçmeli. Sizem sesiňizi Bagdada berdiňiz. Derýaguly halipalarymyz bir agzdan Bagdady golladylar. Siz gynanmaň, ruhdan düşmäň ýagy bähtäşige başlamak hagam derýaguldan soraýanna haýsy aýdym düşmese gowsaňa diýen. Ey şu köne giderdi men ýaýdan ýanna diýe. Biz size sonot aleminde üstünlükleri arzu edýäs, ýykyllan görüşden doýmaz diýe. Indik mögümlere gelip ýeňje görnüpdi. Eýem ýel garyp dur, ruhdan düşen ok. Berekella, derýaguly şeýle depkin bilen şeýle ruhy bilentlik bilen sonot aleminde üstünlükleri ýetmeňi tüýtürekden arzu edýäs. Bagdad siz indik tapgyrlarymyza taýýarlanyp bilersiňiz. Rahman tomoşaçylar, siziň hem meňe tomoşa edýäňiz saýlan bähtäşimiz dowam edýär. Biziň bähtäşimizde ustadlar öz okyplaryny görkezip bähtäşimizde öňe barýarlar, elbette saýlanýarlar. Biziň sahnamyzda çykyş etjek inlik sadanlarymyz bolsa,
Bizim milli aydym saat sunutumuzda iň owadan aydymlaryň biri bolan Şirmaý Darak adly aydymy öz deprek kakularyny ýerine ýetirip, kakulary saklap, ussatlyklary bilen çykyş ederler. Şirmaý Darak aydymna sadanarlyk etjek. Sadanlarymyz bolsa Kasym Gelliýew. Biz ony sahna çagyrýas. Dilber yavarım bakmın, yanım ki bırakımdan, miltismen kuydurma, meyver kudodokundan. Aşkında kuyun bulmen, ölgeden alır kalman, terun soda bilirmen, ya koluma bağımdan. Meyver kudodokundan, miltismen kuydurma, meyver kudodokundan. Meyver kudodokundan, miltismen kuydurma, meyver kudodokundan. Fakat işin yaptım, rahmetli bahar tattım. Geldi gözümden öptüm, gel kalmaya arkamdan. Bağlarda kalıp seyran, aklımı kılıp hayran. Zülfümü bölüp keryan, şirmayı darakından. Şirmayı darakından. Zülfümü bölüp keryan, şirmayı darakından. Şirmayı darakından. Zülfümü bölüp keryan, şirmayı darakından. Tüm aşığım etbanım, larlın beyinden kanım. Kim başına kurbanım, kim karşıda bakımdan. Metbana nefret derdim, ödüne diler kendim. Dolun gözüme zürtün, gel sıksa ayakımdan. Meyver kudodokundan, miltismen kuydurma, meyver kudodokundan. Meyver kudodokundan, miltismen kuydurma, meyver kudodokundan. Şirmayi darakından, zülfümü bölüp keryan, şirmayi darakından. Şirmayi darakından, zülfümü bölüp keryan, şirmayi darakından. Kasym Gelliýew köp sawal ýerine ýetirip beren gowy kakulaň üçin mehman emin adalarymyz, hormatly tomoşaçylarymyz Şirmaý Darak aydymly öz kakularyny ýerine ýetirjek innik sadannamyzy biz sahnamyzda şagyrýat. Ol Kasym Gelliýewiň dähdeşli bolup çykyş edýär Meylis Orazow. Şirmayi darakından, zülfümü bölüp keryan, şirmayi darakından, zülfümü bölüp keryan, şirmayi
Halipalar, şırmayı darak aydımdan ha kakularını yerine yetiren sadanlarımız Kasım Gelliyev şeýle-de Melis Orazow saknamyzda öz maslahatlaryňyzy berseňiz, seslerinizi berseňiz halipalar söz sizden. Ýarşylamyň ikisem bu ýerine ýetirdiler. Kasım marada aýtsam Kasım Melisden hem kakuy dogry tutýa. Dogry tutýa ýöne bärde bir ullokan ýalňyşlyk bar. Rock aýdymda bu. Rock aýdymda başga kakuw çalýar. Nimeden aýdymyň öz bir manisinden çykýar, esasyndan çykýar. Aýdymy her gaýdyşymyz ýalak, helen bir aýdymda şunýalak säwlükler boldy. Başga ýere akidýar aýdymy. Başga aýdym edýär diýem. Depin täsiri bärde uly da. Şoň üçin bir aýdymy çalta aýdymam edip bilýär dep hayalja aýdymam edip bilýär ýa Melis bir ýerine hayal tutjaram bolyn gidip dur aýdyma ýöne başga aýdym bolup barýar da diýem. Şoň ýalak iki ýarşyjyňam goýberen säwlükler bar ýöne Kasym aýdymy başdan aýak başga kakuw çaldy aýdymdan düýünden daşyna çykyp ýerine ýetirdi başga kakuw edip ýerine ýetirdi. Melis biraz aýdyma girişdi, aýdymy dinledi. Aýdymyň arasynda bir säginmeler bolýarda, kreşler, urup säginmeler dogry geçdi. Saz gurallar mugamal soňundan säginip ýene dolary kakuw geçýän ýerine dogry geçip bir gowja zatlar gördüm. Melisiň çalyşyna Kasyma men şu gedek ak ýolardy edeýin sebäbi bärde dogry zat aýtmaly. Başdan aýak başga kakuw çalmak ullokan ýalňyşlyk hasap edilýär. Şoň üçin men bu gedek Melis'e ses berýän. Çok sağ olun. Atajan Eyyubow sesini Melis'e berdi. Anul halipamız. İkisine de gowzatlarym gördük. Kemçiliklerini gördük. Şeýle men üçin ikisiniň hem aýratynlyklary bolan soň deňrek hasap edýän näpsulary. Ýöne şuňky çykyşda men pikirimçe dep çalýanlar onda da şu şuğurallı çalyanın in goweryan yolu da şu roğun mara şu in esası şu tayda gitara bilen nemen ikisi şuňalyk nemen sady alyp çykýar da bir gitara bilen bas eýle gitara da nemen berýär bulam şu bolly 3 tane sadyny şeyle bir dollar ya da şoňçy şul hemme ýerde esasy şu adamini bir tüýse joşun berýän neme ýollaň birde. Şoň üçin ikiňizem tuweleme gowy üstünlük arzu edýän men sesim Kasyma berýän sebäbi buň saklaşyny men gowy gördüm da. Serdar halipa söz sizden. Atajan dogry bellek geçdi. Kasym marada. Kasym şu rock aýdymy ay şeýle bir şowkun bermeli. Şu pikire gulluk edip ýani bir sadyrgyn şu şowkun bilen çally durupda. Olum bir aýdymyň sazyň dogamyna her ýyl häsiýet üýtmeli ýerleri bar. Ýuwaşamaly, galmaly, odan temberler bermeli ýerlerine berip bilmedi Kasym. Jemjan özüňem duýýansyň şonu. Bir ýyl robot ýalak şu gitdi da, kem bir duýup bilmedin. Hawa, şu şowkun berjek bolup birazcık şu ýalňyşlyk. Kakuwam näme dogryda, hani Hawa, kakuwam başga kakuw çalýar. Turatır birazcık näme dogry. Indi Melis barada aýtsam, Melisem birazcık bir şu taýda hyjygyna görkezip bilmedi. Sebäbi depginden biraz giza galyp çaldyň. Başdan aýak diýen ýaly dogrymy aýtsam, dinläp görseň özüňem duýarsyň. Hawa, şonu bir sagat ýalyk şu bolmada biraz giza galyp çaldyň. Bu aýdymam Destan ansamblynyň döreden aýdymda. Topary Şahmamet Bäşiýewiň ýerine ýetiren aýdym bizim ýaşlygymyzdan bulamyzganyň şu ustat sadanlaryň ýerine ýetirmegine, onu onsoň sähel eýlek beýlek bolsa gulagyny kesip durdy. Sesiňizi kime berýäňiz? Melis biz sesini bermekçi. Kasma ora onu durak boldy da ýerine ýetirşi. Çok sağ olun halipalar. Beren maslahatlaryňyz üçin, sesleriniz üçin. Melis Kasym halipalarymyz öz seslerini berdiler. Ses artykmaçlygy boýunça Melis Orazow öňe taýlandy. Kasym gynansak da siz indi kitaplarymyza geçirilmeýäňiz ýöne bir zat da bärde
alıp barjyň tetini hem ýatdan çykarmalylar. Men öz tetim berilýän ýöne kime bermeli? Ol menim ikirjiňlendirýär. Häzirlikçe meýlis siz indi kitaplarymyzda taýýarlanyp bilýäňiz, Kasym ruhdan düşmeller. Sizin ýeti zekiniňiz we şol zekiniňizi kämilleşdirip ýurdumyzda ökde sadanalan biri bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Gowdun gowlar, zekinliden zekinler, ussatlar biziň bäsleşigimizde saýlanýar. Saylan adlı bäsleşigimizde bolsa mehriban tomoşaçylar ikinji tapgyrmyzyň ikinji sanyna şu sadanlarymyz öz ussatlyklaryny görkezdiler. Halipalarymyz münasip seslerini berdiler. Bäsleşigimizin indi kitapgyryna geçmegi başaran sadanlarymyz bolsa has şylşyrymly şertlerimiz garaşýar. Häzir bäsleşigimizin jemlen kelýän pursatlaryny ýeni bir ýoly halipalarymyza söz nowatyn geçirýäs. Halipalar Saylan bäsleşiginiň ikinji tapgyryny tamamladyk. Gowy lezzet allyk, begenlik, buýsanlyk sebäbi içinde körpejelerimiz hem bar. Ulurak eýem gowy bir sahnaň nämedigini, sahnany berip tutup bilýän oglanlar bar. Şunyna sahnada toy davaralarda çykyş edip dörenler eýem. Çykyşlarym başga, oturuşlarym başga bir eýem arkynlaşyp. Şoň üçin ýankyja körpejelere etjek arzuwym şu ýol saýlan bolsalar bir özlerine bir münasip halipalar tapyp soňam göremizde şu jaşma diýetde 10 ýyl mundan öň bäsleşiklerdäki oglançyklar eýem toýda şeyler aýdym aýdýarlarda ýani wagt şeyle çalt geçe şolaňam öz işlerini görüzimiz gelýär. Ýöne şuň alaqatlar öz özünden bolanok bir adam iki adam edeýände de egerde döwlet tarapyndan gollaw berilmese bu zatlaram diňe buňalyk bäsleşikde de umuman türkmen sunwadynyň hak howanlarlarymyz bar. Mehriban arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyz bar. Täze ýüzden ýüze çykmagyna ine mehriban gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallalary ýatyr. Şu pursatdan ýene bir ýoly biziň baş halipamyz, halkymyzyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň ýoluny bedew wady bilen öň alyp barýan gahrman arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýan goý olaryň janlary sag ömürleri uzak bolsun, il ýurt bähwetli tutýan tutumlary elmydama rowaj alsyn. Toýlar toýulaşsyn. Köp sağ olun. Anna ulu halipa arzuwlaryňy fatır bolsun. Bizim elmydama size ulu üstünlikleri tüýsürekden arzu edýäs. Serdar halipamyz söz sizden. Şu wagt saýlan bäsleşiginiň gatnaşan bäsleşleri dinledik de tuğulümü mene dogry aýtsam şu begendim ýaşlyň içinde şu saat burala şeýle höwes bildirýänleň köplüğünü nüştadi belleceklerim ýani bäsleşikde näme biri utýa biri utulýa nüşlüň inniki tapgyra inniki sanyna dowam etjek sadanlara üstünlük arzu edýän şunu ýalyky bir öz başarlygyny bütün bir ýurdumyza dinleýjilere hödürlemägine näil mümkinçilikler döredilýär. Milli liderimiz, gahrman arkadagy gahrman serdarymyz, şu zatlar gönnün şu tagallasy bile, şu zatlar bir açyk ýol açma bile, şu zatlar amala aşýada pursatdan peýdalanyp ýene bir gedek gahrman arkadagy serdarymyza çäksiz alkyşlar maýdasy melýär. Goýulan janlary sag bolsun. Köp sag olun. Halipamyz arzuwlaryňy satyl bolsun. Hemişe sunuw däleminde täze eserleň, täze aýdymlaň, sağlaň höwrüniň köp bolmagyny hem tüýsürekden arzu edýäs. Ene bolsa gerek nowaty Atajan Eýubow sadanamyda geçirýäs. Söz sizden. Halipalar Atagelli ana ikinji tapgyryň ikinji sanam jemlen barýa diýseň çekeleşikli bäsleşik bolly dogrusy käbir sadanlarymyzda saýlamak şeýle kyn bolly. Tügeleme hem mesem erjel ýapyşyp çaljak bolýar, ýeňjek bolýar da birek. Hemmesine ulu üstünlük arzu edýän indi kitaplarda da sunmat aleminde de ulu üstünlükler arzu edýän ýaş sadanlarymyz bilen güýçli sadanlarymyzyň bile düşmegem halipa şäherlik ýoluny bir täze gadam, täze bir huju şular ýalyk ajaýyp döwregap
gepleşikde bir ussat tadanlar bilen bir sahnada çykyş etmeň özüm bir ullukan zat. Şular ýaly gepleşikleri taýarlap halkymyza hödürlemäge şeýle de parahat ogodan ýurtda bizi ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağımız var. Arkadağly gahrman serdarymyz var. Şu sungatymyzyň howanlarlary, sungat işgärler üçin, ähli halkymyz üçin giýje günni atalyk aladalar ne diýe asmanymyz parahat ýurdumyzda toý dawaralar giýinden toýlanýa. Şu zatlaryň ählitiniň sakatyna Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyz, arkadağly gahrman serdarymyzdyr. Şu pursatdan peýdalanyp ýene bir ýola gahrman arkadağymyza, arkadağly gahrman serdarymyza çäksiz alkyşlarymyzy aýdýar. Janlary sag bolsun, alyp barýan ýyl ýurt bähwi işleri elmedama rowaç bolsun. Köp sag bolun halipalarymyz, emin agdalary, gowy arzuwlary aýtdyňyz. Siz bähdeşimiziň dowamlygynda bir näçe saatlarymyzda öz gollawlaryňyzy berdiňiz, maslahatlaryňyzy berdiňiz. Siziň maslahatlaryňyzdan ugur alyp kem, oý ol saatlarym sunugatymyzda belen tepkileri ýetsin. Gepleşimde geleňiz üçin halipalar size köp sag bolsunlar aýdýar. Mehman tomoşaçylar, ediz watandaşlar, saýlan atly bähdeşimiziň ikinji tapyr hem tamam boldy. Bähdeşimizde ýa-ni belläk geçişimiz ýaly 3-nji tapyrymyzda saýlanan sadanlarymyza kyn şertler garaşýar. Ol şertlerimizde de biziň sadanlarymyz gowy taýýarlykly gelerler diýip umyt edýäs. Elbetde biziň Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadağly gahrman serdarymyzyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi, medeniýetimizi, aýdym sunugatymyzy ösürmekde alyp barýan her bir tutumly işlerine diňe rowaşlygyň hemra bolmagyň tüýsürekden arzuwlap, saýlan atly bähdeşimiziň ikinji tapyryna geçirip tutarýar. Sen käriňe ökde bol, hünäriňe ýezer bol. Sen saýlan